Salamu alaikum hormatly vatandaşlar. Şu gün 19 yanvar hepdeýäniň 3-nji güni. Siz Türkmen Halky TVT kanalynda. Şu gün biziň bilen ine Ibragim ağa aeroportdan göni reportaj edip dur. Musa Amerikadan. Ine biz şu gün siziň bilen Ibragim ağaň ýagdaýy boýunça gürleşek bolýar. Vatandaşlar salamlaşyp bilersiňiz biziň serdiýän vatandaşlarymyz bilen. Salam kadırlı ildeşler. Salamu alaikum vatandaşlar. Salamu alaikum yine birgedek vatandaşlar. İyileşler. Yine İbragim ağa men bir sorularım var. İbragim ağa, näme ýazdylaňyz? Saman otyýmysyňyz? Näme täzelik sizde? Bir gürüň berseňiz. Ýagdaýlarym ganimet bagly ya. Näme häzir bir azar berýän ýok. Hudaýa şükür. Hiç kim tarapdan bir näme etip baki näme etip barýar adam ýok. Arkaýym bir näme talabyňa görä, hukuga görä, beýmillah bir boşlukdan bak näme diýjek bolýar. Talep edip bermeli, ödler bir nevetjança var, ne aýylaýdyn, sorap hiçme şu azar beren akmy gitýär, gelýär, näme ýatýym, otýym. Häzir şu bir nemede bir tertipde bir tempde bar. Atu, özüň siz ýadawsyňyz. Näçe günden bäri şo ýerde ýadan sana size mädin janmaly. Ýanyňyzda hiç kim ýokmy? Türkmenlerden hiç kim ýokmy ýanyňyzda? Ýok. Hiç kim diňe ýökürdüm. Çeýlemi? Men haýyş etdim ýeti ýanyňyza bak gelerler, oglanlar. Ýanky çörüňiz adyňyz görürler, bamy ýokmy? Näme kömük gerek bolsa ýanyňyza bak gaýdalar, ýeti oglanlar. Ýalňyza gürleşdim. Men bir daha sorajak bolýan. Konsul işgärleri ya da ilçhanaň işgärleri gelip sizden bir zat sordularmy, size düşündürürlermi bir zatlary? Haçan gaýdyp bolýar, haçan gelip bolýar? Siz otyrsaňyz halyňyzy, ýagdaýyňyzy sordularmy? Yok, häzir olur ýaly ýagdaý bar, bolarak hiç kim halymdan öwrenmek. Men özüm dikkat bilen otyrnamy şu gelinme görýän şolaň bir gelip bir gaw gepleşsek de gaw düşündirjek geldirim oşo. Men begenjek şo gelenlerini. Bolar. Olar jaň eden oga size. Jaň eden akly. Men siziň nomeryňyzy ýanky ekranyna görkezip bir näçe gezek aýtdym. Ekranyň ýanky aşagyna da ýazdym, ýokurtyna da ýazdym. Öz sözüm bilen aýtdym. Şolar normalda şolar işdi. Hökümet uratda size habar tutmaly. Bizim vatandaşlarymyz size jaň edip sizi golýarlarmy? He. Tüwele bara şu tertipde bara men begendirdiler beter kän boldy. Özüm daşarda ýetip ötdüm, içine girýän çamara elim telefondan düşmedi. Tüweleme bara variatly goýup ýetsemek tüweleme bara asyl nähili bara bir golda sözler bara näme näme göterip da beter bara begendim. Şuňalak adam golda aptyrsa bara himme ady hüwesini artjak. Hiç ýyl gorkuda dörejekkä prosta bir näme diýen bir insanda bir ýa-ki ýekelik ýalak bir gezip beren bir neme bolmaýanda men arkam tüweleme bar arkaň gaýkyryp neme bir ýat ýurtda gezsek de bir ýam. Biljekler sen hiç ýat ýurtda gezip beren bir ýekil gezip köpçüliň bir nemesi gowy. Şo zatlar duýdum bara. Mene tüweleme begendim.
köp taňaýarkan oglanlara näme häzir näme nomerler hemmesinde ýazyp ýetişmeden de telefonla näme boldy. Ama sahrayet ettim mene nesip bolsa ve beter näme bolsam aýdaryn beter de şu kartym ýok bolandan kynçylyk çek belki bäde de beter zatlar gymmat narxlar bara galypdyr uçupdyr bara onamda şu bir kart tapsam diye nomer nemet diye bir şu kartı pul unutup durýar. İçinde çıkarlan bankamadan oğul madar iyi bertta 100 lirany bir 2 sekundda 3 sekundda çıkartıp var. O çıkarmak problemi yok. Giyse valla giyilenle de ola bir neme yok. Men telefonuma bolmady. Onun bir Türk oğlanın haýyş edip o da ýoly uçup barýar o haýyş etdim o da ýürüp alyp nemetdi var. Oğlum ýaly oğlun diýdi onam ey şakır şukur şoň nomerini geçip berdim rahat. Bir daha kam alyp geldi 100 lirany. Ýa-ki izah gözüm döwlet arsyn köp doğa okudum özde bir ayarımda bir demek aksy bar eken elimizin dert görmesin dedim inşallah bir ýaxşy günlere sataşdyryp ýaxşy günlere ýetirdim jaň Hudaý. Doğa etdi, doğa et, ýolçylyň doğasy, ziyaretçilik, ýolçulara ziyaretçi diýmen la, ata-baba deňilen söz bar. Yer bir ýol gitmek ziyaret hasap dönýän eken. Ziyaretçiler, şu Türkde ay ziyarete bir ziyarete gidýän diýerler da şu goňşa baranda da ýa bir tanışyna adyny ýolda geçip barýar. Şol ýolçylyk diýme ziyaret yapmak şu aňyndan gelen bir gawy söz. Osam ziyaret her bir ýören ziyaret dip ýören nime şol Allah bir seni şoňa ýetirmek üçin Allahdan gorak diýen ziyarete barýan diýmek, ýola barýan diýmeli ziyarete barýan diýende ol eje başgasy Allah nemesi bolýar. Goro bolýar da. Goro. Men şu oglanlardan beter hoşal bolup ýadadım bara telefonum elimde gatap ýada kitdi bara. Şöyle miyvat yıkandı kepleşiyotin. İyiliğine proporsiyonlu asıl var yetişmedi bu. Şu an neyse de kıyın veriyenler bu almadı. Her ayı böyle bir beyaz 7 mut 10 mut kepleşiyor var. Onu da Türk'ten koyuyorsa gelen aklı var. Bilemem. Ya men koyuyorsum benim aklım beğencimden. Ya onu koyuyorsa gelen aklım. Bir hildi daha dörette şunu göre ütkeşip bir ütkeşmeli dörette kolda var, koldama var. Beğendim. Tamam. Bir soru olmasaydı, eğer biz size pul kömek edecek olsak, näme iletmeli? Ine bir topar vatandaşlar maňa jaňa diýär, murada şul adama näme kömek etmeli? Inni Türkiýede de başga döwletlerde ýaşaýan adamlara kömek edecek bolýar. Sizin kartyňyz bolmasa, kartyňyza geçirip bolmasa, ya kartyňyz barmy sizin? Kartyňyz ýok. Yok, kart ýok. Telefonuňyza geçirsek alyp bilýän şopurlardan. Türk kart telefona geçirecek olanda bolmadı mı? Dar geçirecek bolly. Telefonu nime diýdi ýa. Hata yapýar diýdimi? Sonýalyk bir nime boldy. Bolýar. Bilemem. Bilen bir gürleşen bir ya biriniň hatasyny ulanır. Şo ýere gelen pullary size geçirir ýaly. Bir ýoluny taparsaň size kömek eder ýaly. Häzir eliňizde puluňyz barmy? Ýa-ni çörek almagyna nahar ýemene puluňyz barmy? Ba. Bir kunluk ba. Bir kunluk ba. Bolýar. Gaýra dedim. Ertin aktivistler barar size kömek ederler. İçine girmeň hormatly vatandaşlar näme içine girmek? Ýa-ni aeroportyň içine biz bir ýoluny tapdyk, ansat ýoluny. Bizim bilen habarlaşyň. Yine DVT aktivist çağrına gelin biz size düşünürüz.
adminler düşündüler ya da gönü maňa jaňadyň Telegramda Murat Gurbanov diýip ýatsaňyz, meni Telegramda tapýaňyz, şo ýerde menden habar tutun diýip düşündüm. Atan sat ýollar bar. Musa, siz ine İbrahim ağa soruňyz bolsa berip bilersiňiz. İbrahim ağa, assalamu aleykum. İbrahim ağa, men sizin videolaryňyzy izarlap gelýän, sizi näme üçin daşar çıkardylar? Näme sebäple, näme esaslandyr daşar çıkardylar? Gaw eşdilen atda bu da bir ses bar gyýgyr ýagry. Sizi näme çip daşana çakardylar? Birinji gezek, ýa-ni aeroportun içinde otyr kaňyz näme sebäpli sizi daşına çıkardyňyz diýip soraw berýär. Son sebäbim mara, men özüm de wara bir hilgen galdym. Şo näme üçin aýratyn, hiç kim ýok. Gelip turup bara bir sizin biletiňiz barmy? Dokumentiňiz barmy? Ba. Uşak biletim barmy? Ba diýdim mara, görköz diýdi. Onu hazır gelýär diýdim, men garaşýar diýdim, şo daňasyn diýdim mara. Ba hazap diýdim. Onu dokumentte mördi adetdi. Bu da diýdim, uçanjaň virüs bolýar. Virüs ýakaranýar. Bärde diýek köp ýatmak bolmaýar. Her hilli bir spozor sözler tapdaşy bar. O näme men ikilärmi ýaşap ýakalanmadym virüse de hiç ýyl kesel tutamak. Pis yerlerde, hapa yerlerde çalıştım, işledim. Hani men Bodrumlarda, yer altın nemesinde çalıştım. Hapa yerlerde işlet ýarada ýollarda. Näme täbiz, gözeten gawýaladyn ýaşylaw diýen akbar. Senin näme şo garaz bir ýollar ýapyp, zyda ýanda soraňma interesli bir ýadymdan çykmajak nemeler de bolýar, oglumyň kişi dagda burasyn tämil gyýap näme diýip bara bir zaman soradyn gile hiç ýylyň etip bolmakda saklan saklanýan diýenler bir saklanyp zydan ýan şo döp gelýär näme de bolsa bar sabredip geçer bir kynçylykla geçer bir zorlukdyr adam görgüsür diýip özüme neme berýärler teselli berip şunýalykda hatda başyndan geçipdi. Bir yol açılması meselesinde de şunýalyk zatlar bar. Kolda adam bilen Türkmenlerde agyr diýip bar. İşle ağırlanıyor. Siz sizi çıkardılar aeroporttan. İştirak koy. Aeroporttan diňe sizi çıkardılar mı ya başka adama mı çıkardılar mı şu? Diňe men çıkardılar. Şu wagtda gelen adam bar mı İbrahim ağa? Şu ýanky mümkin mi? Yok, gelen. Sizin ýanynızda Yok. 5 gün berip aeroportda da. Yok, şura hiç habar verip hiç nemeden ak. Bolýar. Özüňiz näme bilen baglanşdyrýaňyz? Näme üçin sizi çıkardylar? Ve size Näme baglanşykly? Näme çip ýürüte sizi çıkarýarlar, başka adamy çıkarman. Näme sebäpli? Siz näme pikir diýäň? Näme çip imna sizi çıkarýarlar? Adam kän dogrudan da iýminne bar şo aýratyn saýlap ola betme haky ýok. Zaty ştada bir neme gelip çykýar da ol nimeler ya bir talep edýänler siz imna siz çykmaly. Şo bir talep edip şolara şo kasaň önüne barlak gör kim ýatyr, kim ýatyr, kim adamlar barlap, o zaman eger şu nime değişti bolsa, Türkmenler değişti bolsa, onu çıkar, kasa ýapypdy, yol ýapypdy, ama bilet ýokdy, şonu öwretip göýberýänler, kim etken onu men häzir kän bir nime aýtyp biljekler, näme esaslan para. Onu bir düşünşmelik bir şeyle bolly, inni belkim gaýtalanmasyn da.
Günne her gün aşy doldurmalar nesip bolsa. O indi başgasy bolaryn gatyrak durup men öz näme men Sağ ýokman olun Türkmenistan. İbrahim ağa. Köp sağ olun, minnettar sizden. Siz çydamly. Türkmenistan'a gidecek diýmer men başga ýere gidecek näme işin men Azerbaýjana gidecek aga. Bilet alacak gidecek. Şurada kasa kana aýdy bolan men gidende taňaýama. Ýatjak şey. İbrahim ağa, ine şurýaly häzir saat 19 ýanwar saat 2 saat 19 min Istanbulyň wagty boýunça. Siz häzir şo ýerde. Sizi häzir ýanyňyzda adamlar barmy, azar berýän barmy? Edil şu wagt 2 saat 19 min. Şu aeroportun içinde mi? Ha, bu aeroportun içinde azar berýän barmy? Yok. Yok. Ine siz şu ýerde oturduğunuz, şunu çağırış etdik. Size menem çağırdım adamları. Goşulun kim gaýtjak bolsa, kim yarawsyz bolsa, kim hakyky ýagdaýlar kyn bolup öýüne gaýtjak bolsa, goşulun ýaşular şu İbrahim ağa bile oturun şu ýerde hökman alyp giderler. Biz bütün dünýä ýaýradar informasiýany hökman alyp giderler diýip aýtdyk. Bir ýyl bar jaň etdimi? Men gelýän, ine men garaş, men boljak ýanynda diýip size aýtdyrarmy? Aýdan barmy? Aydan häzir awara wagt gaw düşnükdi, gaw eşitilip näme dep barmy da awara. Ya gözle aydan ba o da nähil wara. O nähil aýdyn wara. Bir nimäň bir problema gerek zadyň bolsa çekinme aýt, biz özümüz baraýly, sen turmada otur, azap çekme, habar etsen buraya diýip aýdarlar ba. Bolýar. Jaňat. Ine men ýüzlenýän watandaşlarymyza ine İbrahim ağa XL kurtka gerek, ýyljak bir. İkinji spalny şok gerek. Şu şöyle yatar ýaly. Spalny şow biz erti eltert nesip bolsa, şol XL bir ýyljak kurtka gerek. Egerde watandaşymyz Istanbulda bolsa, şöyle erteniz eline jaň etseňiz, şol ýanky ýa çykybalar ýa birdat edip sizi içine salyp özüňiz eliniz bilen berýär eder. Bizim watandaşymyza İbrahim ağa kömek gerek. Hem maddi kömek gerek, hem ýanky gollaw kömek gerek, hem şöyle barıp ýanyna bir zat alyp berip ýanyna bir saat oturup gaýsaňyz kim bolmaz? Onun bir gollaw. Egerde wagtyňyz bolsa watandaşlar aeroport ýapyk, ine açyk, girýär, çykýar arkyn. Häzir ine içine girdi, daşyna çilin çekmäne gidip bilen oksaňyz sumkasy bar. Ýöne giyip çykyp bilen ok, bir girse çykmak kyn, ýanky özüň çyksaň soň giyipmek kyn. Şoň üçin bizim watandaşlarymyzdan haýyş edýän kim Istanbula ýakynrak bolsa ýa-da kim ine gelip görjek bolsa, İbrahim ağa İstanbul aeroportunda, Tehran aeroportunda içinde oturundur. İçine girmek ýoluny biz size aýdar. Arkyn girerseniz, gülüşerseniz, kömek ederseniz we gaýdarsyňyz. İbrahim ağa, biz ine ýene bir gezek size minnetdarlyk bildirýär her kimiň adyndan. Ýertir aktivistler geler sizin ýanyňyza, halyňyzdan habar tutup gider. Şo ýerde başarsak, ýanky konsulluk bolsa ýa ýeni bir ýer bolsa biz haýyş eder. Ýertir sizin ýagdaýlaryňyz boýunça görürs. Egerde biz şolary ýanky üntüni size çek bilsek, biz şolary aýdy bilsek, ine ho bizim watandaşymyz ýatyr. Bir zat edin Türkmenistanda iyi verin, samolyot getirin. Eğer bir adam için, prezidentin ahtu için yürüyüte samolyot gidip Şveýçaryadan getirýän bolsa, soň ýene yürüyüte gidip akdiýän bolsa, onu Balkan vilayatynyň Nevit gazyny sorup ýatan hökümet hökmanty uratdy. İbrahim ağaň ýygyna samolyot urup almaly. İbrahim ağaň ýygyna samolyot gelen ýagdaýynda başga da watandaşlar bar. Ulur spisk we 25.000 adama goly spisk we öý aýtjaklar. O ýerden kime diýsen, hedil edip öýlerini aýdýarlar. Ine şu gün habar geldi.
Dün 17'sine öňküsün bolýar da, eýem sizin wagtyňyz menden tek şuň, sizde eýem ertirde 19. Menden tek 18. Ine habar geldi 17'sine Raşid Meredowyň maşgalaty neme Turkiýa gelip gitdiler. Şu Turkiýa gelip şo ýerden öýlerine mülk aldylar. Mülk alıp soň günü Dubaýa uçup gitdiler. Ine olur üçin samolyodam gelýär. Samolyodam ýene nirä gidese akdiýe. Ýöne hakyky kösünüp gören vatandaşlarymyz üçin ine samolyot ýok. Men şonu ýatlatjak bolýan. Şonuň üçin biz özümiz gelmeli, talep etmeli, reýsem açmaly, hemme adam etmeli. Men aktivistlara ýüzlenýän şu neçelli ine döwletiň aktivistleri bardy, näme İbrahim aganyň ýanyna beýlek aktivistlara ýüzlenýän. Siz aktivistsiz, halkyň öňüne çykýan adamlar kyn görmeýän aeroporta baryp İbrahim aganyň ýagdaýyny, hal ýagdaýyny sorak gaýdyň. Kömek edilseňiz kömek edin. Haçan boşasaňyz edil ýetiremden haçan boşasaňyz ýa bizim raşýodymyz boýunça, bizim pikirimiz boýunça İbrahim ağa intek oturur bir näçe gün. Şoň üçin hökman barp halyny tutun, kömek edilseňiz kömek edin. Aeroportun içine näýe girmeligini biz size aýdar. Siz biziň ýa-ni Telegramda bizimle habarlaşyp bilersiňiz, biz size düşündürürüz. İbrahim ağa, sizin wagtyňyz almaly, giç boldy, ýatjak bolun, dinç aljak bolun. Eger de ýakynlaşsa, ýa bir zat etse, meniň telefonuma jaň edin, men hökman turatda birini uradyp sizi şo ýerden çykaryp, ýa-ni dinç almana bir ýere, ýa gasinsa ýa da birini eltip sizi dinç aldyr. Bolýarmy? Şoň üçin özüňizi seredin, özüňizi bir goran, sizin saglygyňyz bize gaty wajypdyr. Sizin edýän işlerinizde köp taňa ýakatyň sebäbi siziň özüňiziň gaýtmak hereketiniz bilen gaýtmak ýoluňyzy açanok. Siz bizim halkymyza ýol görýäňiz. Mysal bolupdyr. Şoň üçin köp taňa ýakatyň sebäbi. Musa, soraňyz bolmasa biz efir ýapaýar diýär ýaşul ýadyw. Bolýa İbrahim ağa, dua dileklerimiz siz bilen. Allah sizi gorasın, sabır, güç, kuwat bersin. Sağ olun İbrahim ağa. Bolýa İbrahim ağa, hemme Balkan welaýaty seredip dur. Sizi görüp Konya, şo ýaly öz Balkanly, dakansa dur aeroportda, dakansa gidýä, öýüne ýolar, Türkmenistanyň prezidenti karantin dip yapan bolsa, hökmany duratda öz graždanlaryny evakuasiýa etmeli. Türkmenler üçin ýol ýapyk däl bolmaly. Beýleki ýanky döwletdäki gelýänlere ýapyk. Mysal üçin ine Fransada karantin bolanlar, men Fransa gelemde meni kabul edýärler. Ýöne başga döwletden, başga döwletiň raýaty gelenine olar kabul etmeýärler. Täze bizim başga gitjek ýerimiz ýok. Biz hökmany duratda ýani karantin virus bolanyny öýe barmaly. Öýde hökümetiň kömegi bilen, Sağlyk Gowraş ministriniň kömegi bilen biz özümizi we maşgalarymyzy gowramaly. Ine şoňa evakuasiýa diýilýär. Ýygyna gaýtarmak, öz graždanlary mezbur ýagdaýda gidip, mezbur ýagdaýda galan adamlary ýygyna gaýtarmak diýilýär. Şunuň bilen biz efirimizi utarýar. İbrahim ağa hemmämiz birinji bilen jan salyp, ikinji bilen öz goýan maksadyna ýeter ýaly, öz çağlarına gowşar ýaly, Balkan welaýatyna baryp şo ýerde arqyn, şu agyr günlerden diýinip, çay içip, öz öýüne oturup, maşgalatyna ýeter ýaly arzu edýär. Saman galyň, janlaşar etip bolsa dinç alyn häzir. Siz ýadyw, Sağ olun. bir tap bolun, bolýarmy? Sağ olun. Sağ olun. Biri gelip sizi bir akitjek bolsa etse, giýje günüz bolmaz, jaňydyň biz adwokata merek bolsa berer, hemme zat kömek eder, sizi ýek özüňiz goýmaz. Siz kanun bolaňyz ok, söýüşmän, uruşman kanun bolmaň. Galan zady problema ýok. Doğru. Bolýa, gaýrat ediň onda. Efir ýapýar, sonra dinç aljak bolun, ýatjak bolun, adyjak bolun, bolýarmy? Ýetire bir çydan, ýetire aktivistler gelýär, kömek eder. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Bolýa, sağ olun. Saman galyň watandaşlar, şunun bir efirimi utarýar, biz aram efire çykyp İbrahim ağa ýagdaýyny düşünýär. Sağ olun.